Dura bilmez seni gören adamlar, Akyl huşum haýran eder aýy. Toý güni synladym seni jeneýler, Ýüregimi weýran eden aýaly. Owadan seni gören adamlar, Akyl huşum haýran eder aýy. Toý güni synladym seni jeneýler, Ýüregimi. Ondan soňra ýene-de hemmämiz tans ederis. Indi süýjülik tortlary bar. Ýörite toýuň şanyna taýýarlanan süýjülik tortlary kesiler, ondan soňra tans ederis. Ýöne ilki bilen goňşularyň adyndan gutlajaklar bar bolsa mikrofona çagyrýas, döwletli maşgalanyň agzybir goňşularynyň adyndan iň gowy arzuwlaryny beýan etjekler. Hany goňşularyň adyndan gutlajaklar barmy? Goňşy gelnejeler, goňşy ýigitler, goňşy gyzlar, hemmäňizi sahna çagyrýas, size toý gutlaglaryny haýyş edýäs. Ondan soňra-da süýjülik tortuny sahnanyň merkezine getirýäs. Onda goňşularyň adyndan gutlajaklar ýok bolsa, Ata-enäni bäri sahna çagyrýas. Gurban aga, Täzegül eje, bäri gelmegiňizi sizden haýyş edýäs. Ýörite mähriban perzentleriňiz bilen bilelikde şu gün toýuň şanyna taýýarlanan süýjülik tortuny kesmegiňizi sizden haýyş edýäs. Goňşulam Gurban aga, Täzegül eje, bäri sahna çagyrýas. Hemme dogan-garyndaşlar, ýakyn-ýakynlar Nowran sebäpkäriň ellerinden süýjülik tortuny dadarlar, aýratynam birek-birege süýjülik tortuny dadyrarlar. Gurban aga, barmy? Goşawurda bilen Gurbanguly aga, sizem goşuberdik gowulyş, gutly bolsun toýlaryňyz bolsun. Bir saz gutlap beräýsene. Goşuna. Al inçikän gumly kepderiler Watan öňündäki gulluk borjuny ýerine ýetirip, aman-aman öýüňize dolanyň. Biz siziň Watan öňündäki gulluk borjuňyzy ýerine ýetiren hasapdaky nemede durýuň. Eýle-beýle bolanyňyz neme diýeňiz, ýene woýenny adam siz. Bolýa, sag boluň ýöne bolsa. Işler rowaç bolsun. Görjegiňiz gowulyk bolsun. Gelnime-de bir gelin alyp beriň, gelin alyp. Garryda. Gurbanmyrat sag bol iň gowy arzuwlar üçin sag bolsun aýdýas. Indi Gurban aga ata-ene bäri çagyrýas. Ýeneje gutlajakmy? Gutlajakmy? Gutlasaň hoş. Ylýas Hydyr bagtly boluň Hudaý indi gelejekde-de ýoluňyz ak bolsun Ejeşimiz aga diplomyny nesip etsin. Ana ata-enäniň ak pata arzuwlaryny diňleýäs Gurban aga ak pata berseňiz täze güneşe bilelikde hoşuna. Oglum, gyzym Ejeş diplomyň gutly bolsun. Işlemek nesip etsin. Oglumdan Satyrjan Ylýasjan Aman Döwletler Allatagaladan uly minnetdar. Her kime-de şular ýaly toýlar nesip edibersin. Toýlar goşa-goşadan bolubersin. Hormatly myhmanlar, ýaşuly Ylýas aga bizdir toýlar Ejeşiň diplom toýy belläp ötdi. Toý sag çykan bu ýol ak bolsun, göwünleri ýaly ýollar hemişe açyk bolsun. Hydyr Ylýas aganyň ady bilen şu umytlaryny bir er ýetip geldiler, ýüzümizi ýere garatdyrmadylar. Beren nan-duzuma yrza boldum. Mugallymlardanam, obadaşlarymdan, agaň-obaşlar hemmesinden yrza. Beren terbiýämize, nemämize kömek edip, hemmesi dogry ýolda. Ynha, Ejeş gyzymyň diplom alyp, şular ýalam indem ýollary açyk bolup, her aýry öz durmuşda ugurlary boýunça işläp, okap, dogry ýolda gezsinler. Hudaýym hemmäniň öýünde şular ýaly toýlar bolsun. Toý diýip baraýly, şular ýaly toýlar yzlary köp bolubersin. Gürrüňi gyzymam Gazagystanda okatýar. Aman bagtly bolup gelin bular ýalam toýlamak nesip etsin gürläne. Ejemjan, bagtlydan bagtly gyzlaryň biri bol. Hemişe gurbansyzlar şeýdip şadyýan durma. Agtyjaklar, çowluklar törde-de oturmak nesip etsin. Bagtly gyzlaryň biri bol. Ejemjan! Sizlerem gowy gowy tostlar aýtdyňyz hemmäňiz menem şoňa goşulýan sag boluň. Ejeş gyz bagtyň açyk bolsun. Döwletli döwletimize jemgyýetimize peýdaly gyzlaryň biri bolup ýetişip uly abraý bilen ýetişmek nesip etsin. Gelen sowgatlaryň ine esger bolup watanyndaky borjuny ýerine ýetirip gelşi ýaly onuň şeýle diplom alyp gelip şeýle şular çagalar goragyny toýlar toýuna hyzmat etmek hemmämize nesip etsin. Görjekler gowulyk bolsun diňe gowy döwürde gowy ýaşlar ýigitler bolup ýaşamaklaryny arzuw edýän. Ejem diplom kutly bolsun, çörekli bolsun. Hydyr Ylýas gözüň aýdyň. Işiň uzyn. Ejem çörekli günler bolsun. Ejem diplomyň gutly bolsun, işiňde üstünlik. Hydyr Ylýas hem Salamanja gullukda gelniňiz ganatda bolsun, işiňde üstünlik ejem. Hydyr Elýas, gözüň aýdyň, eje diplom berlen bolsun. Maşgalaň ýerine bolsun. Ýokary ýokary işlerine işlemek nesip etsin. Aýsanaň ady bilen gutlaýan. Aýnabadyň ady bilen gutlaýan. Aýnabat diýilýär. Aýjahan ine hatda gelniň adyndanam sms ugradypdyrlar daşyma. Gydyr Ylýas, men bu gün bärim gelip guwandyp atyşyna. Gyzym eje şu diplomyň kutly bolsun, ömrüň köp bolsun, seni geňgilerin bäri okaý. Bäri Gazagystanda okaý. Seniň sag bolsun, gözüňe girsin toý bagy toý dep geleýin. Hem goňşym, hem okuwçym, hem gatnaşyp oturan agaýyndaý meniň. Gurbanowlar maşgalasyna hemmesine bagt dileýmin. Bagtly bolsun, maşgalasynda bagt dileýmin. Baldarynyň hyzmeti buýursyn. Eje sag diplomyň gutly bolsun mydam şümlüň bolsun gowy atly abraýly bolup ýetişip Hydyrylýadam aman sag geldi gözüňiz aýdyň muň gelin toýlarynda diplom toýlarynda oturmak hemmämize nesip etsin siziňem hemmäňize nesip etsin. Klasdaşym Eje Jamyň adyndanam gutluklaýmyn. Diplom gutly bolsun diýip atyr. Ansambldenem kyn agaýynlar bä goňşy obalaryndan bir muzika jibermegini haýyş etem. Al, eneler, Watana öňündäki gulluk borjuňyzy ýerine ýetirip, aman sag öýüňize dolanyp geliň. Beýik ýigidiň Watan öňündäki borjuňyzy doly gutardyňyz diýdim-ä. Siz Watan öňündäki zapasdaky esgerler goýduň. Aýgül, ýör diýse ýöribermeli. Goýan nagýarmy? Gelnime-de bir gelin alyp beriň. Gelnimiň öňünde ýaranak. Gelnime bir gelin alyp bereýin. Sag bol. Sag bol. Ine şu ýerde Hangeldi agasy bar diýdiler. Hangeldi aga. Muňa süýjem. Hoş gördük. Hoş Al ejeş diplomyň çörek diplomy bolsun. Hydyrlaýar seni Gullugy saman borjuny ýetirip geldiň. Gelin toýuňyz bolsun nesip etsin. Hemmämiz toý bolsun diňe tomaşa bolsun. Köp sag boluň. Jiglerimizi gutlaýaryn indi. Hydyr aga Eýran aga Eşejige gutly bolsun. Eýran aga gutly bolsun. Eşejige gutly bolsun. Kyn bolmasa şo. Hemmesi gutlady dämi? Ine. Hydyr Elýas Gorko. Indi serpaýlar bar bolsa ýapybermeli, gowşurybermeli. Biz bolsa iň owadan pursatlary yglan edýäris. Toýly günde süýjülik tortlary kesilýär. Süýjülik tortuny sahnanyň merkezine getirýäs. Ejeşiň boýdaşlarynyň adyndan gutlajaklar barmy? Aýratynam Nurana gyzy ýa mikrofona çagyryp diýdiler. Gutladylarmy? Ähli boýdaşlarynyň adyndan gutlajaklar. Nuranany aýratynlykda mikrofona çagyrýas. Gutlag sözlerini. çagyrýas. Süýjülik tortlary sahna merkezine getirilýär. Hoş gördük. Köp sag boluň. Hemme aýdylan arzuwlar hasyl bolsun. Şeýlelikde-de süýjülik tortlary kesilýär. Gurban aga öňräk süýşýär, süýjülik tortlary size garaşýar. Gurban agany, Täzegül enejäni, aýratynam Hydyr Elýasy, Gurban Soltan gyzy süýjülik tortunyň ýanyna çagyrýas. Hemme dogan-garyndaşlaryň gurşawlarynda Dabaraň sebäpkärleri süýjülik tortuny kesýär, Bagtyýar ata-ene bilen birlikde. Hany, Hydyr Elýas, süýjülik tortunyň ýanynda sizi görmek isleýär. Hemme dogan-garyndaşlar, iň ýakyn mähremler. Toýuň iň ýatdan çykmajak owadan süýji pursatlary dowam edýär. Janyňyz sag bolsun! Gurban aga elmydama döwletli ojagyňyzyň gapysy diňe diňe toýa diýlip açylsyn! Ine-de iň ajaýyp pursatlarda süýjülik tortlary kesilýär. Bir el çarpyp gollalyň mähribanlar bu owadan pursatlary. Aý tüweleme. Toý durmuşyňyzam ykbalyňyzam edil süýjülik torty ýaly süýji bolmagyny beýik Biribardan dileg edýäris. Hemmäň öýünde şular ýaly toýlaryň kän bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäris. Mähriban adamlar janyňyz sag bolsun, baýramyňyzam gutly bolsun. Iň ýakyn mähremlere süýjülik tortlaryny dadyrýar. Ine mähriban adamlar, toý gününe süýjülik tortunyň dadyndy. Menama ýene bir ýola bir goşulyşyp tans edäýmek galýar. Şonuň üçinem dabara gatnaşýan ähli myhmanlary ýene-de tansa çagyrýas. Hemmämiz şatlanyp şadyýan tans edýäs. Aýratynam şu ýerde Hydyr Elýasyň klasdaşlary bar, Ejejeň klasdaşlary, hemme dogan-garyndaşlar, hemmämiz tansa çagyrýas. Agaýyn garyndaşlar üçin meşhur aýdymçymyz Döwran Nuryýew dowam edýär. Aýratynam Gurban Durdy aga, Goşahowuzdan gelen myhman, siz üçin dowam edýär. Hemmäňizi orta tansa çagyrýas. Ajaýyp aýdymlar ýörite siz mähribanlar üçin ýerine ýetirilýär. Hemmäňizi tansa çagyrýas. Ýaşlygymda söýdüm, ýüregim gyýsa, Urup ýatdym. Mähriban adamlar, toý birnäçe wagtdan bäri dowam etdi. Bu şatlyga, şagalaňa şowhun etseler. Dabaraň ahyryndaky iň bagtly pursatlar gelip ýetdi. Toýuň ahyrynda şu günki dabara gatnaşan ähli myhmanlara, aýratynam toýuň hyzmatynda bolan Döwran Nuryýewiň ýolbaşçylygyndaky estrada toparymyza hemem Pena Wideoň ähli operator ýigitlerine, Gürgenç toý mekanynyň administrasiýalaryna, şol sanda toýuň fotograflaryna, umuman aýdanda, hemme myhmanlara minnetdarlyk arzuwlary beýan etmeklik üçin biz Narbaý agany uly hormatlar bilen dabaramyzyň mikrofonyna çagyrýas, ahyrky ajaýyp arzuwlary hemem dabarany jemläp bermegini haýyş edýäs. Mähriban daýysy Narbaý aga hoş gördük, gutly bolsun toýlar! Muşduna. Tamamlan oba sagalan ýaşlar öýli boldy. Gurbangeldi aga çagalar bagtly bolsun. Täjigül ejeke sizem gelin toýlarynda şeýdip uly toýlarynda hemmäňize miýesser etsin. Allajan çagajyklaryňyzyň bagtyna guwanyp ýaşaň. Gadyrly myhmanlar geleniňiz üçin uly taňryýalkasyn aýdýan oba hemmäň öýüňizde toý bolsun gurban baýramlaryňyzam kabul bolsun oba goşa toý goşa baýram bolsun oba näme türkmende ogul öýerip gyz çykaryp şun ýaly aýladyň gelip diplom alyp hemmäňiziň çaga bagtyny nesip etsin. Armaýa köp sag bol aga. Ine toý jemläp bereniň üçin serpaý ýygnaýsyn. Nesip etsin. Gutly bolsun. Indi şunuň bilen bu günki Hydyr Nyýazyň harby bilet toýuny hemem Ejeş gyzyň diplom toýuny geçirip gutarýas. Siziň bilen dünýädäki ähli gowulyklary arzuwlap hoşlaşýas. Dünýäniň iň asuda ýurduna baş bolup oturan Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaçlara beslenmegini bagtly güne Beýik Biribardan dileg edýäs, goý, gözel ýurdumyz Türkmenistan Diýarymyzda hemmäň öýünde toý bolsun! Hoş sag boluň, saglykda ýaşaň! Garaşly boýunça jemgyýetçilik saýlaw sanlary dowam edýär. Wsё будет хорошо! Если нам скажет ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь. И будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я детки загуляю, ой, загуляю. Если на утро болит твоя голова, мы скажем.